Furkan. Şeyden böyle abi. Ezri. Saset. Oğlum bu versin. Hava Annem basar. Annem bir dört ya diyar ağam. Karoçi. Kovum yaksın mı yağdaylar? Oğul Xudoy şükür. Ödüm olmam. O medeniyetliler has medeniyetli rejek bolyalar. Görýän bolýan. O näme diýin? Indi men bir zat aýtsaktara, indi diňle. Ýöne men sözüm bölme. Indi bolýar repa yalan sözlüýär diýerler köpsi. Repany aýyr bırgyra. Aýyrdyk mı? Onu o bir giden oğlan näme o repadan başka? Gelin var. Bir giden oğlan var. Onu olur näme? O WhatsApp'a yazıp oturýarlar. Onu olur näme? Olurum yalan sözlüýär da. Dinläge mene iýdiňiz mi erkek ýalym iýizinde duruň sana. Oňa buňa ýalbarmaň o. Video çekip ber o. Gaýrat ediň o. Nomera diýin şirket diýip yalvarmaň o. Götüňizi. Ofisden ýumşajuk kresadan galdyryň. Gatsın. Ölmez. Götüňiz bara kresadan galdyryň. Gidiňden inem şol garagöz oglanjyklaň. O razy ediň. Gurläňizde näme iş boýnalyňyz? Köşk dişlemeli. Gowy iş, gowy aýlykly. Özüňiz şo taýda işläp görüň. Kostyumlaryňyzy çykaryp. Göreli bir gün çydasaňyz, eşiň erkegim dermen. Bir gün çydasaňyz. Men bilýän bu zatdan men başymdan geçdi o. Bir topar şişko, poçadan doyurýaňyz garnyňyzy. O garagöz oglanlarym o taýda talkat edýäňiz. Hudaýyňyzdan gorkuň o. O da özüňize basyn ötmesek gezekkä. Bolýar repany aýyr bırgyra. Men sesim mara, video zapsam et, tul ekran zapsam edip otyr. Men ýöne dogryym dograýdýan. Men çekinýän zatym ýok o bulardan o. Men öňüm çekinemok, men innem çekinemok. Allah'a şükür. Allah'a şükür öz ýurdumda. Allah'a şükür öz ýurdumda. Asuda watanymda men. Geläýsinler onu. Mesele däl. Götüňiz galdyryň. Gidiňden inem şol garagöz oglanjyklary razy ediň. Normalca işe salyň. Diňle mene kelkoş. O maşynyň içinde oturan bolup gözüňdäki äçkiňme o widanam aýyrdyň sen. Men skaçat edip yetişmedim. Sen men dinleýänsiň şu wagt. Sen udaliz etdiň o widany. Ýöne men äçkiň aňarsyndaky gözüňdäki ýaşy gördüm. Gözüňe ýaş aýdyň sen. Ýöne ol gözüňdäki ýaş, ol garagöz oglanjyklaň ýaşynyň üstüni ýapmaz kardeşim. Sen arkaýyn bol. Allah belaňyzy bersin mara. Ol gözüňdäki ýaş sen at oynatma, artistlik yapma kardeş. Artistlik yapma. Git razı yer. Miau. O olmanada gurlanem mol ya. Şükür edin. 400-500 olur aylık alýaňyz. Sen kostyumunu çıkardan bar onu işläp gör bir gün göreli. Çıkar kostyumunu. Göreli. Näme o? Adamlar itme. Berde 3 tane reklamşyňyz bar. Adamlar polny toros alyp otyr. Kurpa çokturup otyrlar. Köp bilmäň o. Köp bilmäň. O derejede o gurlanem bolýaňyz o. Adalet bolurdym bu. Siz ýalky Hudaýa hormat goýmaýan adamam adalet bolma. Adalet diýilen sözüň manysyny bilýäňizmi? Eliňe ruçkany alyp kreslaň başynda oturup ağzını ýyşartyp gülen bolýarmy? Edem bol. Bollum men başymy medeniyetli. Meni gürletme. Ýöne men dogry zady, dogry diýen oglan. Akmy ak, garam gara. O da özüňize basyn o.
öz sağlığınızı şeyseler size yaramaz. Hoş yakmaz. Ona buna reklamçıga pul verip o maymun ettiniz o bular o maymun ettiniz o. Karada ak diye oturuyorlar ne mi çembilen zaten o reklam edip görürler o. Men karşıma da vize çıkarsak bolman. Öňünden aýdýan. Öňünden aýdýan ýöne. Ağam seret namartlygyň her hil stiller var da yene bir täze öwrenen stilimlay bulardan. Özleri sana bir pitçik atýa, bir erwet bir zady edýädanym. Soňam resk berge urlup. Näme üçin maňa onýaly erwetlik edýän diýip bilýär dara. Öýler sana şonu edýär, şo eden zadynam sen näme üçin maňa edýän diýär o. Artistlik yapýar. Bolýar. Ni repanky yalan mısın naray? Niraýtdaý. Ini bolýar repanky. Repa yekezemin turda aray repa yekezemin repanky yalan mısın? Repa töhmet atýar üstümizden. Bolýar. Men diýdim-mi repan bir gara aýyr. Aýyr. Repadan başga giden Karagoz Türkmen oglanlar bar o. O giden Karagoz Türkmen oglanlar bar. Siz gürleňizi we обещаете золотые горы ýöne bilet barıp oklakka näme itmol size o adamlar o. O bolýar, yalan diýsem o ýazyp otyra bir genneje ýazyp otyra o agla o. Me ağam çağdım zaprosumu görko sen o gonyal genneje dogonjygy nung fan men 2 sut golap gutar bilemek şolaň ýazýan zadyna ýöne jogapdy. Duvara. Men bir zat aýdaýyn size, siz men dinleýäňiz, gowy dinleýäňiz, siz köp bilmäň. O 4000 adam otyr. Otyrsyňyz men her bir sözümi dinleýäňiz. Şol oglanjyklara näme görkezdiňiz ha? Allah zan öz sağlygyňyzym şonu görürsiňiz. Anan Allah çekdirýändir. Owa. Görkezlerini çekdirýändir. Kime näme görkezse gör ýerde adamdyr. Bu wagt siz bulady bilmersiňiz. Bu wagt siziň garnyňyz dok. Owa, şişko bir topar. Opsyň içinde oturmap, ruçkan hakan bolýaňyz o siz o. Başga başarýan zadyňyz ýok. Boýnalan zadyňyzy gidin, götüňizi kresden galdyryň. Gidin däýine razy edin oglanjyklary. Gidin razy edin. Günüň aşagyny işläp ýörler o. A siz bolsa sprintiň aşagyny o. Pul jaga sanap ýörsiňiz ha. Owa. Şeýle bol cüce sana çıkmak gelir. Bolly piramidanız yumurlu sizin indi. Yumurlu piramida. Bombo. Men aýtsak aýtdym dost. Galanam Hudaýa tawşyrdym bularla. Sana dönäýin. Ýöne men hak zadaýdanlar, yalan zadaýdanlar borsam aýdaýsynlar. Ýekisi biri yalan zadaýdan. Men ağam özüm saklardım şumat. Ağam sen yalan aýdan bolsaň perhat dur ağam şu taý şeýler şonu ýalňyşrak diýdiň diýerdim ýöne. Ýekece gedegen sözüň böli bilen alyn. Inem galanam oturumdaýyn pikirlenin. Birazka Hudaýdan gorkun owa. O maşiniň içinde oturup o video